We Allama Şami rahmetullahi aleýh-de şi Leýletul Regaýyň hakynda inälekem Reddul Muhtaryň birküç ýerine geligili Metlebun fi salati Leýletul Regaýyb. Şunda açyklap-açyklap şu gürrüňi aýdypdyr musulman dogan ki şeýle bir zat sabyt däl. Belki şi haçan dogrulanypdyr diýen şunda bar. Allama Şami rahmetullahi öz tahkygynda aýtýar ki şu 480-nji ýylda dagy Hijri gameriden soňra şu namazda eş suratynda şu namaz nämetdir? Bir syry bi elm, kem elm adamynyň öňünden bejerilipdir. We ne gadar bidun tahkykda kitap ýazypdyrlar. We şoňa meňzeş gürrüň berilýär. Şuňa bir dogry zatmyka diýip milletiň arasynda jaý edip aýlanyp gelip. Halinki şeýle bir namaz musulman doganym şeriat-y yslamda Hanefi mezhepde belkul ýok.